Salam, hormatly vatandaşlar. Bugün gaty üýtgeçik bir mehmanymyz bar. Onuň bilen bir gürümdeşlik ederiz. O ady Çara aga. O Çara aga bize indi türkmen serkerdeleri barada gürüm bermekçi. O Çara aga bir sorak soramaňa diýdi. O soragyň entek manysyny men hem düşünemok. Ýöne ine hemmämiz bilelikde düşünörs we gaty üýtgeçik bir sorak. O türkmen serkerdeleri nädip o dörede diýip bir sora diýdi. Ama men sana gürrüň bereýin diýdi. Ine şo soraýan o çara salamlaşmam bilersiň. Selamun Ýygyşýan. aleyküm vatandaşlar. Agaman oturamazsınız. Bizimki esası Türkmen serkezdeleri Rus aferlerinin içinde yok denyanıtı. Birek yarım var, siyonu kani yoktu. Esası prapışıklar kiçive deyip beli. Serkezdeler vardı, prapışıklar çoğaltlar. Prapışık diye tabir yok onun yani. Prapışık zvanyada yok. Ayırdılar onu Türkmen sahanı, Türkmenlere geçen son zvanyaları. Son esası bizimki neymiş o eskerlikten kaldı köpüsü. Askerlerin giyen, egneşikleri, başkalarlara kendi yadımdan düşmez. Esas şu giyen egneşikleri, yanlarımızda harp bölümleri olan son. Askerlerin esas egneşiklerinden de şu boğur çocuk başladık. Bir de özümde kulluk ettik, kulluk edemizden son. Şu karışılık zamanında kulluk ettik demiş. 91. yılda men kulluk ettik. Sayıl dağılan son. Şu vaxtlar Germaniya gitmeli deyip tut. Bizi Germaniya'yı vermen. Kulluğum şu vaxtın näme ol? Gynam bolsa aýtmaly bolay, eskerlen gaçýan diýip urdy şu wagtlar. 94 sanyk eskerden bir gije gündüzde 4-5 sanyk bolup galdyk agamyzda. Emme gaçyp gitdiler. Orsaňam şol gitjek bolup gören wagtlary ýurtlarym garşyp, başga milletlerdenim kän, Ukrainam bar, emme milletim bar Orta Aziýa. Olar 2 ýyl ulluk etýär, biz 1,5 ýyl ulluk etýäs. Näçin Et ullugyda näçin eýle garaşsyzlyk alyp Türkmenistany şu etkerler gaçýar diýip 1,5 ýylda getirdi ullugy. dogry gatykän eşdädik. Gaçýamyşlar gullukdan gaçyp gelenmiş, ýene-däm tutup alyp gidipdirler diýip Günün bolýar. içinde 94 adamdan 4 adam bolup kaldık. Bir ýertirden tursak hiç kim ýok gapdamyzda pastelde. Gidipdirler. Soň ondan gulluk etdik. Ýene ýöne pırçaga da kabul edende, harby kadap kabul edende orça kabul etdik şu wagtlar. Orçlar bardy wagtlar. Şo Begadan garaşsyzlyk atýar. diýip durulan wagtynda da. O, emet orça hiç Soň türkmençe bir zat ýok. o temamyz aňyr gitmänkä şu soraýyn, ýa näme sebäpden gaçýardylar bular? Gaçmagyň sebäbi näme? Şu wagtlar bar ya, hiç kili kontrol ýok. Ha. Hiç kili kontrol ýok. Gitseň gidibermeli, gitjek diýen gidip barýar çykyp ýöne gije gitdiler köpünçe. Hmm. O ýerden gatnapdy. Ondan nälik maşgulmenjelerim gitdiler. Ödem etat başlandy Türkmenistanda başlamady. Eskerler gaçmady. Ortaýetden gaç gelip başladylar. Sondan soň moda bolup başlady 70-nji ýyllar. Şondan soň başlady, hiç goýmady munuň esker gaçmasyn. 98-nji ýyla çelinden goýmaýardy şoň eskerler gaçmady. Yok bizim eşdädik, Soň bizim gatkany eşdädik. Gaçma näme wakalaryny. her kim ýapdyrýar, alternativ etdirýär, beýlek etdirýär, şonuň ýana goýup gidip barýardy. Türkmenistanyň şu düzelmeden her kim bolsa urýar diýär. Urşýarlar, endi ordan urşýarlar. Şu wagtlar ýan başlady da şol. Onda Arkandy. diýmek düşünşüm boýunça bir eskerlik ýa-da bir goşun düzgün tertibi ýene bir zat goşak ýa-da ýok ýalakrak. Men Bolmaly. men bir zat aýdym, ýanymda daýy oglanlar bardy. Ýüklenen maňa. Horlandy, ow görüşip gören oglanlarym bar. Ertirden gadanda burnundan agdyndan gan gelip başlaýar bar. Näme şimdi iýer nakarmyzda derek ýok, iýer nakarmyzda doňudyň sala saýlanıp durdy ýüzünde. Hor wa o
Näme bunlar gara buğdoý diýdi. Seçkan elde bir gapkara bir attyrdym. Şoru ýana gitip berýär. Şu buğdoý ýarmy ýana gymyldy şu türmedäklenken. Hmm. Bir dene duz ýok. İkinciden doňuzyň salaty ýüzünde aýlanyp ber. Doňuzyň salaty hem tüýli. Ha, Ahyryn derisi. aýrylmadyk derse o. Hmm. Üç ýeten nahar ýenen bar. Slabra olanlar derru gaçmak bolýar. Soň Hmm. ýana da giden soň biziň şol garaşsyzlyk wagtlarda birdenem tapar murat türkmen başy. Şo wagtlar her ýere okuwy berip başladylar. Oňa diýip ben başda üçerin arşitli bolup geldim. Üçerin arşitli diýenler hem terket boldy. Hı hı. Ýani öwrü Türkmenistan terketini näet goramaly. Şonu özüm Pa Täjikistanda ha. Pagran psikolog bolýarmy? teknikumda okan soň ylgamaga ökdütüm men bara. Ylgamaga bökmäge. Ha. Soň şol kaminden bir üçerin arşitlini tutdum. Näme üçerin näme bolýar? O turgenleşip nemesmidi? Ýaş esker wagtym şonuň birini tutdum men. Şonu tutan soň men alyp gitdi kaminden. Kaminden diýdigimizem 5 sanyk 6 sanyk zastawanyň başlygy. Hmm. Zastawa diýdik terket galatynyň Hmm. Hı hı. başlygy bolýardy. Şol 5 sanyk 6 sanyk şoňy ýoldaşçylyk etýän, etat kontrol takýan şol komandir adam ol paçynýat etdi. Hmm. Ondan soň ol ýanynda rusçadan bilýän türkmeniň içinde rusça bilýän ama men gepler bilýär, men günde ılgat ýatdy men özüme soň goýarýat şonuň ýany uçerler şekilde. Bir gedem tutulyp göremek bar. Ne goýaran ýerine. Hmm. Iň soňunda türkmen oglanlary ýaly diýdi, naçanka sawamy adar berýär. Bir tutulsana diýip bar. Ha. Ýa-ni serhedi bozup geçýän şeklinde bolmaly, beýlekler hem tutýar, ýa-ni turgenleşip geçilýär şey dip. Yok, kamindan serketin içine geçýär. Hı hı. Öyle. İçinde de men var. Hmm. Soň Düşündim. aňyrdan şundan şoňa geçersiň diýip. Tiýimden. Hmm. Hı hı. Belli bir ýeri görkezýär, elindäki sagatdan berýär. Ne şu sagatda şu ýere bar, şu sagatda şu ýere bar. Hmm. Soň geç diýen ýerine geçýärdim men bara. Tutulamakdym, hiç tutulamadım. Soň ahyrynda jaň etdi türkmen oglanlar bir ýere tutulsana bizi, naçanka sawa adar berýär. Ey bor diýip tutuldyk. O diýip biýençdiler, naçanka sawalar. Hmm. Eger gaýdyp tutularsam nädersiň bara. Taýagy görjek gözüm. Türkmen oglanlaryň kömek etmedi ýa ortada naçanka sawalar. Şeýle gitdi. Hmm. Kaminden men aram gowuty. Budan şu okuw bolsa maňa gelip aýtýardy, falan ýere okuw gitjekmi, falan ýere okuw gitjek. Ýok, men Türkmenistana izme gitjek. Gatçylyk o wagtlarym. Soň Hmm. bir denem şu Türkiýe okuw açyldy, şu Türkiýe'ge gitdik bärik. Bärde bolmady ýurda görüp gelerdik diýip. Ýöne şu wagtlar 11 ýyl okan, 11 ýyl löçiklik okan oglanlar bar. Hmm. Okuw gelen sordularym olar Türkmenistana döndüler. Pilotlar. Şolar Hmm. näçe Türkmenistanda bir gedek gördüm men telewizorda. Harby samolyotlar uçuranyny görkezden ýapylar şol löçikler. Hmm. Birden Türkiýede uçardy. Mariýagam baty, löçigam baty, daşa ýurtdy utarp gelenlere dönüp diýetler bar. Daşary Men ýurt diýende şol neme Sowet nemesiniň Türkiýede daşynda utarp bolan. bardy. O Ha. Türkiýede utarp baranda men özüme kapitan zwanya baktym. Kaman şu yüzüme garap sen dönüp diýipdi bar, sen daşa ýurtda okap ket. Ha. Bu nähil düşünje bolýar? Daşary ýurtda okasaň dönük bolýar. Tuda okap ketçiňiz diýdi Türkiýede. Ha. Men aslında etkerlik Rus zamany yaptım. Eskerlik etdik. Ondan soň Hmm. Türkiýede okuduk. Täzeden ýene Morslarla işledik. Ondan soň Türkmensk wayska, Türkmenlarna wayska geçdik. Hmm. Soň ýene kysgyçylar bolýar. Soň okuw oturduk berde Kara Kuvvetler Komutanlygynda küçük ýylda ilki başladyk. Soň Tuzlada eğitimden aldyk. Hem okuw oturup bardyk. Baramyzda bize leytenant zwanya bermeldi. Hmm. İçimizde kursant gitdi berde mine barymda. Şondan soň bize leytenant zwanya bermän praktika berdiler. Gelbem ýenem etker egneşini giydirip 6 aýlyk okuw okutjak bolýarlar. Şu modellер bar. Hmm. Onu da bilýän bärde emme zatny utarp baryn ýöne azyk deňgeleýär. Orson kulen Türkmeniň ýodany Türkiýanka.
Men terbiyet Türklenkide has gowy. Ha, Hele adamy ezzet etmeýärdi, ezzet diýlense de bilen. awa. Türklerde ezzet etmeýärler. Bar o bizimkide bolsa döwletler de bar. Eziyet ýagny gynama. Owa. Gynama Okuw ýok. tarapdan soň işlemelik oglanlar kan. Ýöne men şu wagtlarym gyrçyklaman tutup okuw tarapdan işledigen. Eş mulat litnandan başladyk mayorna çelin etdik. Ýöne ortasynda öz türkmenleme komandir звания представление diýilýärdi, dokumenty ugrotýan mayor звания gelmedi. Şonu ugrodyp komandir öz aýdan etdirip bilen öz işgärlerini. Bir işgär şu dokumenti sekretna diýilýärdi. Bizler koyupdur, men mayor звания gelmedi. Uzadım. Bir yarım ýyldan soň aldım bar. Öz almaly wagtyndan. Ýöne esasy bizde bara iň oňat afserler ýerden çykýar. Prapşik bolan afserler oňat şuma bolsa da şkolmulaşyk afserim bolsa Baýny institutyň kulun has oňat bolup çykýar bara. Birinciden olar pul berip okuw gerek. İkinciden hem iň pes wizipe diýişler ýokarky wizipe geçen soň hem zat bilýär olar bara. Uzman diýär, uzman. Ne türkler uzman diýerler. Soň ýana bolup getýär geçendik. Baýny institutyňkylar gelýär, gullugam etip görmendir. Üstesine ene tatyň pulun berip girýär. Başta olar hiç odam etmediler. Soň olar ulu wizipelere geçen soň bizimkilere emmetini çykaryp başladylar. Aslında men şuny okamam, bir okudum 45 gün içinde. Званиýany özleri berdiler, biz Türkiýe mutar geldim. Soň Ýene o türkmen serkerdeleri ýa şu döwürlerde ýa daşary ýurtda okap baranlaryň esasynda mı dörep başlady? owo başdakylar şol birinji men baramakdym. Kiçi leytenantym ortalar bardy o wagtlar. Ortalar 40 gün 45 gün 30 ga gidende ýerine goýýardylar. Şo wagt rusça bilmeýän afserleri ýa düşünmeýän dokumenty, kriptogramma zat olar düşünmeýän adamlary Naçanka stawaň ýerine goýmaýardylar bara. Kriptogramma diýdigi san bilen telegramany işleýän bara. San ýazýan tandym hart çykýa, söz çykýa şolar işläp bilmeýän adam goýmaýardylar. Düşündim. Birinji men oýdlar 45 günde hepde de iki çeyrek gelýärdi, şoň hemmetini jogam dogry berip dursaň, şoň bilýärler meniň bilim bar diýip bara. Öwret başgalar bar. Öýle kapsyrlar goýmaýarlar bara. Şeýdip soň mulatysyndan näçe ýyl, 7 ýyldan 94 2002 näçe boldy? 6-7 ýyl Naçankasa boldum. Ondan soň operatywnowaç boldum Aşgabatda. Ilki goşunlar taýýarlyşy boldum. Goşunlar taýýarlyşy gullugynyň afseri boldum. Aňyrda mogulimlardan afser taýýnap goýarýarlar, türkmenler özleri başda afser etmedi. Ýa adaty molim, mektebiň molimi. Adaty mogulimlary o afser deklaraýasiýalara afser kam gerekdi. KGB'den hem goýarýarlar penta çykanlaryny. Militeden hem bir kuştana aldylar başda. Militeden ýönkän almadylar. Militene etatda şu işden kuwulan bir özüne görmeýänler şu ýanaklar gelen bolan KGB'den gelýär, biren mogulimler gelýär. Mogulimlardan ilki gelýär. Salam yoldaş eskerler diýjek bolup, salam okuwçylar diýip goýarýar. Şu öğrenip nemeden de. İş sat bilen. Gelben bolary biz mulaşykdan ilkman званиýa dahwalyp gör, olar gelemedi starşykdan. Ýa kaptan diýerler. İş adam düşünýär bu adam. Göräbim bilen. Bir şol bu iş образованиýasy bar diýmesen. Benim düşünşüm boýunça onda Sowet döwründe bir türkmen diýen harby nemesi ýok eken. Bar, içinde az. Men birini bilýän, o da Beherdenli. Häzirem ol rasist afserlerin içinde. Ben zat çykandyram ol. Şonu gördüm, men başga görmedim bar. Gaty gyzykly. Prapşik gördüm. Ýöne afser görmedim. Ben indi hawa. Ýöne Akmurat Kabulov, ene o kadrowy afser diýdiler, o biziň birinji komandasyny. O bir dil bilýär diýdiler. Men oň elinde işledim, Akmurat Kabulowyň elinde. Birinji komandasy boldy.
rahat, sögünmeýärem, gowy düşündürýär, şu ýana adam öz düşünür. Ha. Şol insan döwründe näçe komanda çalyşlar da men bir sanak gördüm ýedi çykýar, bir sanatym ondanam kän çykýar. Birincisi Akmurat Kabulov, ikincisi Tyrkyş Tyrmaýew, onuň bilenim işledim Tyrkyş Tyrmaýew bilen. Ona tanýaňyz emesem. Ha. Ondan soň adjunkt diýip birini goýdular. 3 ay işledim, 6 ay işledim, ola çykdy. Ondan soň Alof geldi, o prezidentski ahranadan getirdiler onu. Sapar Murat getirdiler. İlkä terbiýeçilik boýunça boldy. Esasy biziň şergat goşunlaryny bolan Alof bilen esasy Alof boldy. Hemmesini bolan. Ha. Nädip bozdu? Para bilen bak ýokdy bara. Nädip bozdu? Yani Misal üçin eden zatlar nähil näme goýup gitdi? Näder ki politikany aktyýat edil hädir ki. O kozup özüň awran östürjek bolup afser diýilen adam öýden bozmaly däl egneşigini. Özüň näme paçinýonluk diýär näme diýär. Ha, golasyndaky diýele. Golasyndakylarym bozmaly däl. Özüň bozmasaň golasyndakylaryň egneşik forma diýerler, egneşikleri bozmaýar bara. Onuň özü ýumşaratly getdir aýagy, krasowkaly. Ha. Bizlerim saldatsky ayakkably biýlerini remenini durýan. O komandysy, o terkepçisi. Ol milleti näme onuň? Şu Atalov diýip bara bir artistiň odadylar, artisti getirip odady. İlkizam komandysy goýdular, soň komandysy boldy. Ha. Artist bar Atalov diýip. Eşitdiňizmi? Ýok. Oýnap göremiň oglumyn diýen bar. Men aýdýan bunu ýöreýte şol nämäni ýa-ni harby düzgün tertibiň ýa-ni barjasynam ýok etmek üçin uğradylan olaýmasyn şunuň ýaly ýöreýte. Bilýärdi. İçinde men diýen kadry afserleri bardy da. Häzirim köp adam bilýän berdi men aýtjak däl. Bu afserler bar, özleri taşlap özleri çykdy. Käýerlerinden zordan çykardylar, käýerlerini günäkar etdiler. Belki şu bizinkiden, men özümkiden etat başlandy, daş boldy, işläp berem wagty. Afsersky, ýa 2 ýyldan kvartirant ýaşadym da. Afser bolup, adam bilen kvartirant ýaşadym. Biriniň üýünde, hojalygyň üýünde pul töläp afser şöýüp ýaşarmy? Ana üçin etýär afserler. Niden etýärmiş üçin? Şöýüp ýaşadyk, howada soğuk. Agzyň şartly, olam Oktýarsk raýony. Iň soğuk ýeri. Ýollar jaýrylýar, soğukdan ýaňa. Ýol, asfalt ýollar jaýrylýar, iki bölünýär. Ortadan elin soğuk bolýar-da. Şoňa soğuk bolýar, bolanda. Agzyň şartly, giýip bilen zadyň giýip 47 gradda çelen barmak gördüm de soğuk var şöyle. Gar diýip ütgeç, garamýagan ýok. El tutar. Gapyny el tutarny tutup bolan, tutdan gelmeşe var. Eskerlerden barýa bir hepde 10 günläp aýagyň soğukdan soň şu sançatdan çykarban tapýar. Olam näme, niýede gördüler men Türkmenistan, onuň ýana soğuk gerek. Şonda şu daş buldaky jaýlar gurum berin, afser jaýlary. Bir afser jaý boşady. Maňa ol şu jaýdy ýaşap berin, bir afser sen gir maşgalaňly işläp bersiň, ikiňizden işläp bersiňiz. Ýeriň şol ýer diýdi. Men ruhsat berýän komandiram aýdar diýdi. Komandiram oňa çelen başga bir asobat diýerler. Ben birine söz beripdir, oňa berjek diýip. Olam ýaş bolan Vietnam. Biz o wagtlar maýor ýa-ni. Çağlaryň ulakyn. Soramadym ki baryk girdik, ine basam şondan başlap da var. Menden sorama giripsiň jaýa. Biz ikolu işläp otyrdyk. İki tane harbollukça var, birek däl. Ol bir aýal bilen özem asobat ýylda. Şoňa berip patkalim tarap bar. Şondan soň başlady. Rahatdan soň ýöne bahana tap bilmedi, hiç bahana tap bilmedi. Eskerler uşşa diýip zybanyýa maýyrjak bolup gördüler. Uşşa eskerdir, erkek adamdyr, uşşa bar. Ýöne şükür 7 ýyl, şol 3-4 ýyl uçem sentriň başlygy bolup oturduk okuw merkezlerine. Birek saldanym ölmedim, bermedim bar. Ýön boldy, göýök düşýär, adetde uşşalar, ýykylýarlar, onuň bolýar. Eskerlikde. Beýle uçem sentrlerde günde günaşy 2 sany esker, 3 sany esker öýdülüpdir bolup durýar da. Bundan esker bar da her ýerde de. Iýje gündüz sen olar
Ödem etkerlerin içinde yatıp duruyor. Önlerinde afişler var. Soňa waka video magnitofon goýsak video magnitofonu görkezmek diýip başladylar. Diňe batan habarlary görkezmekmiş. Eskerlere. Video görmek bolany, onu etmek bolany. Zoomlay passerle zoomlaşyapdy. Pokazlawka durmaly. Ulanmaly däl. Ulan adam dynkaýt ýa ýaş oglanlar da dynkaýt ýa ýene bir aýtýar ýerinde ýok. Kim güne karşılar güne. Onam etkerim öz paluçkasyny alýar, hem zatlaram. Aldyrýar. Ha, indi gowy ýeri geldi. Geçen habarlarda gördüm. Yankı täze gulluğa gidecek. Yaş eskerler var da çağlar 18 yaşında. Şolara gelen vaktiniz o diş pastası, o diş çotkası, ondan soň bir günlük iýmit ýene näme şo ýazatlar ýanyňyz bilen getirmeli diýip goýupdy. Onun ýana bolany, ýöne bizde etat şu Daşgur taraplarda yol açylandy. Demir ýolda gitmek üçin suw aldyýar ýany. 30 net. Poýuz ýürýärdi var. Suwumuz köpräk bolsun. Galandaryňyz etat suwumuz bolsun diýär. O ýolda poýuz durýar, çaýga gömmeýär, şöýüp barýardyk da baranyz. Onu ýani iýi çykda da soraýan hiç wagtym bar. Yo şu wagt Türkmenistanyň hem ýerinde şeýler äkmiş, soraşdyryp gördüm, soň gyzyklanyp. Şuň günde şeýlemiş, ýa-da köp wagtdan bäri diýe. Çyndyr. Onda gatty gyzykly indi men bir neme barda ýa-ni şu Türkmenistanda harby goşun guruluşynyň bir bozuluşyny gördüm häzir men şu taýda gürümden. Şo çykdy orta. Onu ýürüýde o edipdirler. Indi merdan burada da aýtyp berin. 94-nji ýylda bolanda. 94-nji ýylda o wagtlar türkmenler kän bar ýa. Bir Beherden de Tagaryo diýip bir zastava bar. Atla türkmen çağda taňar gargan diýer daglary. O ýerde men bir zat gördüm. Traktorlar dur, Ural maşinlar dur, lokatorlar dur, sport zal var. O dağın üstünde 60 kilometre o öyle arası. O ýerde var ya, maşgaly bolup ýaşapdyr orslar. Ýöne gidecek wagtlar var ya, ýanky sıfır diýerler, hem sıfır maşinlar var, ok atılıp dilemen deşirler. Ulanılmadyk. Maşinlaryň düýitlerine ok geçen var. Traktor wagtyda etmiş ýaş. Bana şu traktor oňor diýip aýtdylar. Bardym traktoryň hem ýerine garadım, motoruny ok degmendir. Hem ýeri aýnalaryna çilinkül. Ok näme üçin nemede ýöreýt atyp gidipdirler ulanmasynlar diýip. Orslar polny ulanmadym diýip ýaman kenda daýalak diýenler bar. Tep smulya lokatorlar durur şo ýerde var. Hiç kim gara ulan ýok, hiç kim ýok. Iksanjy etker goýdurlar, etkerlerim bizde iýiçler bir görsen bar, bir görsen ýok. Biz ulan etkerlerini kontrol edemiz de. Sonuçta da iksanjy etker goýdurlar. Tep açılmadık motorlar var içinde. Olar ok değmedik de bana Ural maşinleri atanlar var. Son yanak yerler var. Değil mi da täze du adam yok. Son biz zastava geldik 26 tane atımız var. Dağın aslında. 1 metr, 1,5 metram garya koy. Gize bir daşar çıkıp garya Türkmenistan içinde onu yer badır bir krem etmersin. Yılda da hava yağmalı da bir içeri gidiyor gerçekten tursan kapıyı açılan para. Son nova çajan ettiğin kapıyı aç koyuyor. Bangardan geliyor lapata bilen aç üstüne kaynak soğuğu ya olmaz içeride boğu bilen iş don kalıyor da var. Kapıyı açan 1 metr garya tidaşta var. 1400 metr deydi de şu deniz derecesinden büyüklüğü. Şu dağın. Aşağı düşýän 15 kilometre aşağı düşýän aşağı güller açyp dur var. Ýokary çykýan bar ýoktu. Düşünükli. O indi şu günkü gün Orsetden gelýär. Produktlarymyz sklada salyp agyna çelim var. Zordan ýapýar. Soň ýa-da kan gelýär. Ukrainadan gelýär köprek adam. Şo ýyllarda. Soň bu orslar edil haçan çykdylar ýanky düýplüme ýa-da
birden çıkıp gittilermi ya? Yoş-yoşdan Onlar çıktılarmı? Bular var ya yuwaş-yuwaşdan çykdylar ýöne men iň soňky edek bir afserge alypdy. Şolam 2000-nji ýylda çykdy. Hmm. Ýöne biziňki türkmençä geçmedi. Häzir aýdyp berjek näçinji ýylda geçdi türkmençä. Hı hı. 2000-nji ýyllardan käni şu wagtlar ýem öňkü Sapar Murat gelende menden öňkü Naçanka sahab orça hasabat berýärdi prezidente. Ah. Orça hasabat berdi. Siz elem türkmençä geçmediňiz diýip şondan soň türkmençä geçirýärler. Ilki näme diýerdik? Ilki Sergatkana goýdular. Sergat galasy bar. Hı hı. Zastava. Sergatkana goýdular, soň ýene bir zat goýdular. Hiç at tap bilmän geçdiler öýde şu. Şuň ýaly bir afserler bardy içinde bar, hayran alarsyň. Hı hı. Özü terhetçi. Hı hı. Ya da olmada komandir. Köp adam jogap berýän adam, даже bizden jogap berýän adam. Hı hı. Döwlet terget näme diýsen şonu aýdylmaýar. Что такое государственная граница diýsen şonu aýdylmaýar. Государственная граница есть линия, проходящая по этой линии вертикальной поверхности, определяющая территорию суш, вод, недр воздушного пространства. Men häzir näçil geçdi, häzir meýadyna çykan ýok. Nizam diýip näme aýdylýar diýdi, stroy. Hmm. Şonu bilen bar öýde afser. Это строй это установлено уставом размещение военнослужащих подразделений и частям для их совместных действий в пешем порядке или на машинах. Türkmençäge geçir, orçça geçir, вообще bilen bar. Olar onu bilen hiç adam. Niden pul almaly, niden pul goparmaly. Hmm. Türküş häzir aýtjak. Tejen Ataýew bir komandirim boldy. Hı hı. Men aýtsam onu eşit oturanlaryň içinde köp tanýandyram. Men içinde eşit oturanlaryň içinde men etkerlemem bardyr. Kendinden tanar. Soň şol adam diňe pul almany bilýärdi. Hmm. Nanmarsyň 104 110 sanyk tüýje getirdiler. Cüce. Nasol muhajir. Cüce. Tüýje. Zastava. Bah, o näme diýerler o cüce? Onu men ulaltmaly. Ulaltmaly. Hı hı. Bu görmeli. O şol kömekçi hojalygyny ösdürmeli. Öňkü niýaz döwlerinde. Mal, geçi, goýun her ýerde zat köpeldi bar. Şu näme ha? Harby nämede o hayvançylyk bilen meşgullanýar. Harbylar. O häzir aýdyp berjek. 200 gram et paложено bir etkere. Sonuň 120 gramyny otryad berýär, galan özüň öndürmeli. Hmm. 80. 80 gram. Tam tersi oldu. 120 gram özüň öndürýän, 80'ini otryad berýär. Eger ýere zat ýok. Ondan barsyň 2000-nji ýyllarda Aşgabatyň içinde bolduk. Aşgabatda prrodny gaz hiç ýok. Suwumyzam provoznoy. Aşgabatda bolbam. Ha? Aşgabatda bolbam ýokmy? Aşgabatda son ýanak. Ondan bara müň etde daş uzakymy. Oňatda prrodny gaz 1 metrgen ýatyp biýikligi bar. Hmm. Ýön suwumy şor diýmeden. Sowa sok diýmeden. Hı hı. Aşgabatda oturan ýerimizde köňede zil maşyny olam döwleti ýene-de öz kitaňyny oňur bejermedi. Starşnay kekden var ya, bizar olyatyp bar. Indi ýa düýjeler aýdyp berin, düýjeler geç gitmeli-de bar. Ava. Her gün ölýär düýje bar. Onu bilýän-ha, ulalyň her gün ölýär. Ha. Her günem bardygy gelýär. Hepde dikledik, üçgedik. Ölenini alyp goýduk, ölenini alyp goýduk starşnay bilen bazardan satmalýar, jygyldy gitýär, köne jygyldy. Hı hı. Iň sonunda indi yumurtka doğmanka, yumurtka doğum başlamanka komandir gelip bir bedire getir. Bana yumurtka berdi. Elimdeki ýangy ýygyp başlady yumurtka. Ulan, men düşünýän men premo gep ýatmadan şu Tejen Ataýew bar. Onu östürip iň sonunda afses duýum berde pentada çykdy bar. Nerede ýaşaýan çelen bilýän men ulary. Hmm. Mehmet Geldiýew östürdi onu bar. Mehmet Geldiýew. Hı hı. Köpekden soň bolan minister barmy? Arkadan tekler. Kazir yok. Yani film yok ortada dikanek film üstünde kazir yok diye de bir tahta var takarp yani. Hı hı. Kazir yok da. Sonra kazir yok diye valim bir adam oğlum bunu var. MÇS'nin başlığı bolda Türkmenistan'ın var. Solar. Bu öyle var. Dine zadalmaktan başka iş yok. Bir karokpan içine ekrana kerip koyup daşını skorşap size zaten götürdük diye var. İçine açık karamayaram zaten. Bah. Onun yankı yumurtlu değildi. Men dedim yumurtlu yok dedim var. Men pasyansına gidip yattım da yok.
Şu ul olan cücelerin yani tavuk olan yani yumurtasını isleýär şonuň. Düşünşüm boýunça. Entik ýa gyýyr başat horodlar içinde. Aha. Soň munam men ýok diýsem maňa aýtmandyr diýdim. Gidip starşnam aýdan, starşnam ýok diýmejegim dedi. O da gidip marmurga atdandy. Aha. Gidip ok koydum, bir vedere yumurta getirip dur o. Ha. Näçe diýen, komandir sorady. Soranda näçe diýdim badardan zat bermem. Äýki komandir diýip bu boynuny geçirdik. Olam mene şu tokun yumurta diýip beripdir. Ondan soň başlada hepde de bir dedi, iki dedi. Bir Ha. dedi. Onam özüň satyn almaly. Hep. Yo men alıp bermedim mara. Soň bir küçük yani atkaz etdim. Atkaz edip başladım. Emeden diýdi sen maşgalaňy işden çykararyn, ne sakrşeniýa düşürerin. Awet ber. Men özüm bolsa sniper atýatym, alýatym awzatlar. Awet ber, bir keýwurt ber. Ha. Ay, dogry maýtdym bir gel adam ýigren ýara kanjynyň almasa kan gepleşedim bilen. Ha. Bir jynym almaýapdy. Olam şu günde berdi. Men ondan bir komandirimiz bar, Hudaý Kulýew diýip general. Eger bir kup zat ora koýan şolardan bar. Hmm. Zat ora ben kan bilen geçerdi bar. Diňe trep etýär işi. A bu işem trepden kişi bolýar bir zatlar berden götürdik. Bir günden bir hajat gelen adam diýip birini getiripdir. Başga bir terget kalady. O değil, yüzelen ýygyny oturyn. Oh. Iň soňda o terget kalan tapşyrjak bolamda bar, ýa toklar sanap tapşyrmaly. Mhm. Tanata memmeden badardan tatmalanıp ikimiz alıp koyartırsa 110 tanam var. Erkek alıp bara birem atýardyň benim yüzeti yok. Ha. Sattırken ol bizim son kalanlarımı demendirken ha. Indi şol eskerler üçin aslında doğru değil mi? Ölçün yumurta da iyi vermeli. Ha, yani eskerler iyiydi mi ne? Indi gara ol men soňunda özüm komandiri o da etdim. Aýtdy komandir aýtdym. Men taklap bilen yok dedim. Niye taklajak iň bermeseler? Ha. Berýän kepegim ülýär de var kepek bersin. O kaptaldan buğday biraz garlym, gögot ol bul o da etmeli. Däneli bir zat vermeli de. O böldürdüm toklary. 20'den 30'dan oňa muňa o zasta bu zasta berdim. Ondan bir terget galady işedim. Geçiverdiler o. Unanmarsın. Geçi mi? Geçiverdiler. Albor geçi. Menin tergede oraýanyny geçip akaýyn o. İldeşler katı kızıklı zatlar var eken. Onlar toşma yapdı. Sen hep başta 300 watım kan. Öden 300. var unanmarsın. Birden taptırlar onun yan geçi mentegal onun yan geçi Türkmenistan görmedim. Angor geçi yüpek yüngülü. Berdi var Türkiye'de. O Ankara geçisi deyip geçen olmalı. Düşünüşüm boyunca. Angordik geldi. O. Ankara'nın önkön adı Angora. Soň näme boldy diýsene bular dogum başlady. Himmet bir meňnes toguýar bar. O söz ýokdy kulaklarynda. Häzir bäri Türkiýanyň gadaýaryn. Mhm. Eger aýtdyň ene täýsin oglugyny tanap bolan. Hemme dakta bar. Hmm. Soň o ýyla öýtdim, ulutdum etdim. Soň komandir aýtdy. Erkekler çalışmadak bolmaýan diýip, bu diýip men de isleýdim tanap bolan. Bir geçin 3 tane imtihanam var. Bir geçi papçı şişir balıp bir çay demeni. Ondan soň geçiler çalıştım, erkeklerle çalıştım soň üýtge diýen örenki. Bol üýtgedi. Ýöne aslında çalışmaly belki näde bäri gelip düşünýän de bar. Ol aslında süýtli geçiler eken awlar ha. Hava süýtlik. Gatykän otu ýýänmiş özüm menen bilýän olýan häzir. Angor diýende ýadyma düşdi. Angora. Ankara geçisi diýip geçýär. Dağlık yerde olýar, şu geçiler bakıp başladı. Gıygırda kiklen öder elýär. Ýaman üýtgeç gıygırýar o geçiler bar. Bir kiň kefiýet gıygırýar. Kikler de olýar, film garat bar. Başka wagt kiyip görmersiň ýöne şol geçiler gıygır gelýär bar. Gorkan adam bar. Indi çara men şu taýda bir neme deýin. Başka hayvan barmy? Başka hayvan bar bolsa onam gurum nedeli? Bar, tygır batdy, tygırlar batdy. Sığıram var. Oh, tygıram berdiler. Ha. Ay. Ata endi bolýar tergetçiň öz odady. Tygıram berdiler. Bulan bara sadagaň bolaymy sagat mal berseler, emmet bara izolyator. Ondan öň bir gedek şo Tagario diýen zastavada bir 50 tane kuzu getirdiler. Ha. Eksperiment geçirilen kuzu ekeni bara. O birinden 2 tane dogdurjak o
Sıçanyň ganyny bir zatlar goýur ýerler. Hmm. Indi onu soň etdim. Köp doldurjak bol oýunlary. Mümkin. Aha. Son ýanaklara bitýärlerken sondan berdiler 50 tanyňdan şu ýerden 10 tany kaldy. Ha. Onu ýani izolýator getirýärler. Fermalar dağa gap başlamaklary Soýuzda ganda. Getiribem. Ýöne şu wagt edlädir wagtda. Aha. Gaýtman kam kel kapriýat 2000-den aňyry geçibilen näsany tygyr bar, näme tygyram ýaman kenti. Onda Ondan bu gullukçuların hemmesi yani hayvancılık bilen ferma işler bilen meşgullanýan ekende eskerler. onu ayırdılar, soň ayırdılar da addenli rota ýanyklardaşdylar. Ha, Başga bir yene var yani şu sığır bilen. hayvançylyga bakarýar, ekin ekirýän gowuşun ýene gitdiler. Ýöne sondan sonçy ölçeden hayvan da tere berdim o da etdi. Köpelen de, şonu köpelen şonu çynmy ýalan biraz ulam diýdi, şoňadan ýegenler elde giripdi diýjek bolýarlar var. Ha. Soňra ýanky ýollar bara da aýdyp berýän. Näçe 2025 ýylyň aşak geldiler bular ýoly, açyk goýdular. Ha. Yollar açılan yok yani bir adı var açıldı deyip. Ullakan bir neme yok ütkeşiklik hazırlıkça. Bizim şu ullakan açılmağına garaşýas. Soň ýaňy bir çykyşyňyzda bilbili aýtdy. Boeing samolyotlarymyz bada aýtdy. Boeing 777 samolyotlar var, dünýäde gadagan edilmedimi o samolyotlar uçmaga var. Şeýerden uçdy uçup ber var. 77 var mı ka? Bir zatlara var. Şol Boeinglar bar, şol bizdek Boeinglar bolmaly. Şolar köp awariýa, katastrofa bolýar diýip şolar altynda köp ýerlerde uçurulýan şu samolyotlar var. 77 var mı ka? Bir san var yok. 77'den o 3 san var ekeni bir sansı park edilipdir. Onda bular ýurdun içinde uçýan bolmagy mümkin ýa-da orta ýalyk ýerlere o seredip görüp bor nirelere uçýanyny. Titrep ýatyr, sadagat bolaýyn, skorşlanan samolyotlar. Çara hazır ona son geleli şu hayvancılık meselesini jemläli bu esker harby neme bilen hayvancılıgyň men bir bagdaşýan bir ýerine hazır şu kelläm alanok men. Äderinde men ýene aýtyp berem, ýöne soňunda peýda beren ýer boldy onuň bar. Iň soňunda gıtçylyk bolup başlady. Aha. Sonda afserlere bazarda 150 manat et bolsa afserler 70 manatdan şol ulaldan mallarynyň etlerini öldürüp soýup satdylar ýöne. Yine satıptırlar yani. Yok, ol bolup biler. Yani o çıkarandır, hakikattir. Yani şu esker nemesinde hayvancılık işi bilen meşgullanmak o bir kulluk neme borcunu yerine getirýärmi? Yani serhede goraýarmy? Bir sığır baksan. Yok. Ol aslan oynayalak goýýarlar. Aha. Nälik diýsem bir. O oglanlar bolýar bile. Ýuwaş oglanlar şolardan toplaýarlar, ekin ekdirýär, beýlek etýär, togon. Inanmarsyň, käbir ýerde de dünýäň zat alnýa-da. Sogonlar zatlar. Mire ýok bolýar, näp ýok bolýar, tonalak edip durmamaly, mire gitdim. Onu alıp satýandyrlar onda. Taş boldy, şuňa bir sogon boldy bir ýyl bar. Arada bir de mak diýerler. Men inanmarsyň, ýene bir zat aýtyp berjek bu zat. Zatda bizim işimiz utarandan soň aslan o dembiller diýip üýüne gaçjak etkerlerinde. Şundan bir aýda üýüne gaçjak etkerler, jemläp paht ýygdyrýarlar bar. Näçe diýerler onu? Näçe diýerler? Plan alýarlar öldürçe şol komandirin fonduna geçýär diýe. Pullar. Produktamyz berýär, gitýär eskerler bilen baryp paht ýygýar. Anlaýarmy? Eden daş bolsa meselem o zatlarda bir zawod, kulap zawoddan başlyklary ýene bir zatyň ýeri gepleşýändirler-de. Dünýäne puly gelýär bar. Başta 4,5 tonnadan käm gitýär bar. 50-60 soňundan özüň nefsi magret şu salatlary bar. Egneşige bir berän. Ayak kaplar ýetile. Diňe ýörek gidip ýörek gelýär. 10-15 kilometr yani. İki tane mafser benimle yenen biri. O bolýandy marly, lewaply, daşullar, kanonyan däldi, Balkan taramyklar bar ya, şu owan garatynyň eşden Huda saklasyn. Görmedik zatlarda gögönümler bar, goparyp bir gaçýatlar bar. Bir ýyldan gelip durýar, şu käsirden doldurup gelýärdir ha.
Näme çıkmın diýsem, ey aldymda diýdi. Gögünüm gör. O käsir prosta giyilmer, nahar oşle. Balkan O tarapynda kıyak ekinçilik bolman soň üýt köşük görnýän bolmalydy. Hemen bir aýtýara, kädiň diye ya uzat, armudyň diye agacy suňýana bolsa diye, kädiniň agacy näli kädi aýtýar diye balkan ýüzde. Da adam aýerdygym däldi, ekin görmedik adam şuňa bolýady. Yo düşünüp bolýar ýa-ni Balkan tarapy menem gidip gördüm o taýda. Yani köp ýerinde bir çöpen ösenok da. Gaty üýt köşük bir ýer Türkmenistanyň içinde. Ondan gargala üýtgeç, gargala hemme adam etýär. O men ýa-ni Krasnova taraplarynyň birinde. Etrek tarafında men gözüm bile gördüm, odat var. Limon var, limon agacı. Tutup dur. Son yana köy su yok. Vardı suundan. Bu ekinçilik var, hayvançılık var bu eskernemesinde. Son yani bir harby doktorine gawat gelmeýän bir zat da men düşünüşüm boýunça daşary ýurtlarda barmy ýa-ni Şimdi yenen bir zat aýdyp bereyim. Men işe başlamakdym. Serket koşunlarında 7 tane atryat vardı. Äder näçe diýem? Ýöne böyle paçatlar 21'den geçikdi men atoňa waka işden çykanyň ýadyndan çykardym ýerde nämen duranlar. 21'den köpelip taşladylar. O kizik taşladylar. Gorap bilen ýapmış. Gorap bilmez normal teknikaň bu näet gorasyn. Soň hawa bir zat sorajakdym şu Pagran bilen baglanşykly da şu Serhetden geçenler şol döwürlerde atýamytlar mysal üçin ekrana Gurban aga Eýranly Agataway Gurban aga bilen çykdyk da. Şo taýda köpse ýa-ni Serhetde atylyp alynan aýagy kesilen, aýagy ýok. O asanda türkmenler bilen birleşýäs olaram şey diye ýa-ni türkmen bolsaň diye atýalar diye ýöne Taliban arkaýyn girip çykyp ýör diye mysal üçin doşan ýaly bir zatlar bar diye. O atma meselesi şo wagtlar barmy tiýa? Soňky çykan Bizde var, Gargala taraplarda arkasında halta var olsa elde tayak bolasın. Tayak, diýje göremiň ama tayak mı yarar mı? Nämeligin eline atylýar. Oğlum diňe tiýme gelende. Tiýme yüksek olanda. Köplenje narkotikden geçýär var. Bir gerek şeýle случай boldy. Benim de aýyplat delde. Türkmen askerlerini çilime çekdirýär var. Özümden çilim, diýje çilim çekdi. Niýe dozamadım görüp bolýar. Boldy o çenem. Nasalyalar kenarda tüýkürmen ýa-ni görkezmenler. Bularyň 4 tane golyp kumarla oturýar. Nasatyp iknaryat duşýardy. Ýokortmanym gapdanmanmy? Ikana Eýrany geçýärdi. Bir saat filmden geçecek bolýar, bölekden film bärsine tut. Onda birisi oýanyp atyp başlaýar, onu görüp böleklerim atyp başlaýar. Ta okugy toran soň okuna çenden atýardy. Onda 40-50 kilogram gereýin alındy. Ýöne şu gereýiniň biriniň bir okum degmendir. Bölekiňki delimi deşik boldy. Adam öýden delimi deşik boldy. Soň ýanapgerleri boldy. Tutulanlar kimdi soň tutulanlar? Ýene garaňysada mal bakty, goýun bakty, olara da atdyna, atpam bolar. Olara neme ýok ýani. Ýok, olara degine. Olar diňe budwarenie, pulya, ya tutmaly wagt tutulýar, bu tutulýar, ama olar özüne problemi bolýar, bar, onu getirdiň, ýene ama goýunlaryny alyp gidip garaňsadan geçir, izne taşyr olup gaýtan özüň iş bolýar. Ýöne soň-soňlar atylýar diýip men Gurban aga bile eşitdim, aýtýan zatlaryny ýaman geň gördüm, bar, onu ýanam atýarlarmy diýip. Ýene aslanly narkotik Eýrandan gelýär. O Gurban diýdi, daňa beýran etdi, garaňsalardan bar. Soň adyndan bar. Ulandan soň birinden, biziň tapgan adamlarymyz ýene birinden çykylýar-da bar. Ýöne tergetçilerden gorkuşýan, işletden gorkan olar. Bular bir tutak bar, milisiýada garanýar, pul adam garanýar. Soňda çelin tapýar, ýöne kenbäý geçirenden soň ýene çykýan adamlar bar. O taýdan çykýarlar. Demek öz adamlar bolmaly. Bizden çykan, ýöne o ýerden çykýar. Öz adamlary bolmaly, göýberýän bolsalar o taýdan. Tergetçiler hiç eten polisiýa halýan däldir bar.
Üýleklerle gepleşiler, öyle gepleşine ýapdylar bar. Düşündüm. O soň ýöne neme şol bilmedim öňkürek döwürlere gabat gelýär-de. Ýanky neytral zona bardyr da, dogry dälmi? O Iki. bar. Şo taýda da bolýarmy şonuň ýaly waka? Şo taý bolup bilýärmi? Biziň Türkmenistan territoriýasy bar, el neytral zonada. O ýere her her türlü 10 kilometr, 37 kilometr, 47 kilometr, 70 kilometr her türlü aralyk bar orada. Şu ýerde. Mhm. Türkmenistan territoriýasyna geçýän ondan mardan. Arada gepleş geçirip işte. Biziň territoriýamyz Tokoy. Tokoy. Elliğine garaýsana aňyryp gitjäň beran tarap usburu. Olar oýmak gelýär, agaçlar akyp gelýär. Bizimkiler aslında şu tergetçilerden gorkkan diýil ýa-da. Hadi alır ýok. Şonu ýana. Näse? Aslında ha? Ýanky ot kän bolýandyr-da şo taýyny hiç kim ulanmanlygy üçin. Soň haýwanam gidýändir. Bizde mal wagt bilýärler ýöne, bakýatlar. Ha. Ene biz petten ýokary çykýan çaň olar gaçýa diýilme. Bizde aşakdan ýokary bar ýa-da. Olar ýokarda da zat dağa çykyp geçmeýän bar. Yanılma dörýäti, yanılma dörende köküne geçip gidip oturýar. Eger Türkmenistan ýekezi vertolyot, samolyot, maşyna hiç kime barly. Ýene bar, biz terketçiler biler uçurýar bar. Soň başga nähili bir üýtgeçlik zat bardy ine. Türkmenistanyň demesi barady. Teknikalar asmanly ogan направлениялары berildi, täze teknikalar. Birlerde hem şu köýne maşinlar bar. Dogry maýdyn maşina men näçedik şol bolan serek galamda birinjilik maşina bejerýär, näçe giderine gelerme, o tul ýapýar ýöresler. Köp zat özüň alýan bar. Zat berä, ýanyp bar. Berä, ne o zat da berýär, Beherdin atriatlarynda berýärler. Soň olarym galdy. Maşinlarym köýne. Bu şu wagt nähilkä? Şu wagtdan Pakazuha. Pakazuha iň ýaman zat bilýärmi? Görkezmesi bar. Mawa. Men görkezmesi bar. Waçyn düşünip başladım. 2000 ýylda düşündüm bar. Şoň üçin men ýaman ýigrenji boldum bar. Grensada işläp geldik gelemden soň derrew ýuwuny bardynyň telewizioniýa gelýär diýip hem zat da aýtjak bolýardy. Üstümiz tozaň türli ýarym saatda telewizioniýa düşürjek bolýar. Oňat diýdirip. Memme zat gülýäli. Hakykatda gülýany borma, hakykatda salatdan ýarym. Men inanmarsyň, men hakykatda aýdynda şu Optoy bazarda mara salatlar bilen gidip garok bilen piyaz getiremekdim, soğan getiremekdim boldy da. Ýa, ýere zat bolman ýa demede. Tahta makaron, buğday, çigitya, birem o buýulanyň Hindistanyň gelen etlermi o sakýany. Dondurlan etler ýanky. Başga iş satýar. Soň ýöne düzeltdim, ondan soň gepleşmeli adamlar, gepleşmeli, aýtmaly menden öküne çene şonu ýene gep taklap salatlardan. Bir bu işe sököneden götürülmän dullar da bar. Men diýmem, "Muny ýene bir salat takpanlarmy" diýip. Açlıktan ha? Aç hor emmedi. Dat götürülmän, işlemene olar hiç ýerde işlemem bilmeýär, hiç ýerde gullugy edilmeýär bar ona. Soň nähili ýanky şu eskerleri garyn doýursaň bir problema çykýarmy-da? Men näme üçin soradym muny? Ýöretemi aç goýýarlar diýip sorajak boldum da. Mysal üçin men eskerin garyn doýursam, Etasy tergip galan başlygyna bagly bir aňyrdakdy, produkt berýärine gepleşine. Olaram bolsa şu sorap durmadan bermejek bolýarlar bar. Ony ýaly bolmaly däl-de, ol watany goraýar. Ýurdun howpsuzlygyny ony ýalan bir bormy? Soň şonu bar ya, özüm bir uğrun tapdym, şolar iýdirip içirdim bir 26 gün ýan garym ýagdy, şu gışkan sökmeden. Iýdirdim, içirdim, ýanky etkerler bar ya. Bu işkan 10 ýaş şonuň içinde söküp täzem gurdyk şu Serdar ýoluň ýanynda bir dağın üstünde bir gışka bar, Serdar ýolu tarapda dälde, o da tarapda, berlenge tarapda şu gışkan biz gurdyk bar. Noy, ýeke-ýekeden boltuny alyp, ýeke-ýekeden demirini ýekedi kran maşinam ýok.
Şol bizi kurduk, şo işkan var. Garaşlyk binasy görmeýändir adam şöyle. Hmm. 1 metr kub sement kuymaly her aýagyna, aýdylýany. Ýok, 4 metr kub diýe bar. Biz 1 metr kub uyduk barja sementden bar. Tırkıştırma ev komandası şu wagt üstünden vertolyot uçup gelip durdu bar. Hmm. Gelip zastawaň üstünden krişasyny kraskalan diýer bar. Şo Demaş. görünýärdi ýani depeden. Elbet görnýärmiş, ýaşyl kraska boýamalmış. O depeden gelýän o diňe ýekeje özü. Başga uçup gelýänem ýokdur. Owa, soň ondan bar starşna bilen ikimiz kraska satyn alyp gelip bir jaýa oturduk kraska. İkinci abses güýüňem ýardyna ýetende radio aýdyp durýar. Radioda aýtdy. Türkmenistan döwlet terget gullugy tyrkıştyrmaýyp işden aýryldy, işden boşadyldy. Benim adyna şotkalar taşlap aýtdyk, şo ýokurdun. Daha yardım. Öz kifenden nitden hemen da afser bolum ütgeç gaýry galan hemen öz kifenden jüýje alyp goýup o da alyp goýup Geçi bak. Yolka da var. O kretýärler afserler urýa ýense ýok elmi bizinkide urmak gençmek diýerde öz kifä öz pulumuzy özümiz ýetäýär. Maşina akkumulýator alyp goý. Ýüýtlin täze remont et. Menin de hazır bir zat kellemde canlandı. Yani hazır Ukrayna'da uruş vardı. Ukrayn eskerleri eğer şu mal vakıp ya da öz cüvüsünden yani çıktacı edip bir zatlar yöredip gören olsa da şu an Orsun karşısına durup biler mi de yine? Ya da şu Orsun haydi şey al 3 günde biz Kiev alyas deyişi bolur mu da? Bolmat olur. Ha. Hiç eten har bölen kömekçi hojalyk biletmeli bar. Kömekçi hojalyk mı? Bol öz eskerine bakyp bilmeteň diýe duşmanyň eskerine bakartyň diýe bar. Ha. Doğru. Doğru. Özüň millet eskerine bakyp bilmeteň duşmanyň eskerine bakartyň diýe. Doğru, doğru. Kimin sözü? Napoleon'un sözü mü? Birinin sözü o yadıma düştü. Döwletiň eskerine gara bilmeteň başga döwletiňki basyp alar, oňa garaşyndan. Türkmenistan şeylere hazır şu döwürden nähil ýagdaý gowmyka erwetmika şu ülkede. Häzir gitdik daha beter diýer bar. Öş. Eskerlerin o da nälik diýsem, häzir bizde şol öňküde ministriň çagaty, olaryň çagaty emmet ýumşak ýerde oňa ýerde gulluk etjek bolýar. Näme orada gidenler. Ne kerki taraplarda çölün içine gidenler. Ha, çölün içine. Ministriň çagaları çölün içine gidenler gulluk etmä. Emmesi Aşgabatlylara Aşgabatyň içinde. Ödem lewaplar, lewap marlar ulanýarlar bar. Meselem Aşgabatda şu gyn ýer bolsa lewaplar goýa, oňa diýişýär diýip asyrlar. Şo iş bitýär. Şo iş biten soň lewaplyny bakana tap aýrýarlar, işlerini başga ýere geçirýär, ýerine Aşgabatny goýýarlar. Doğru wagtda guruluş gitýän wagtda eger ýekeje Aşgabatdy görmersiň. İşler biter, emmedat düzgüne girer. Ondan soň eliniň elýalygy bilen elin süpren içeri girer. Goý bulatmaýlar. Bu zatların hemmesi Türkmenistan'ın harby doktrinasyny, ýa-ni doktrinasy bilmedim näme, mal bakmady, onu bilemokdy, ýani bir harby doktrina diýip bir zat kelländi canlanýardy. Şo zady bozýar. Şu edilýän. 2 ýyl diýe daýşy berdiňi taraplarda naçanka sawal oturdum-da, menden öň birek türkmen bolan ekeni. Eger tertip düzgün gulýanyk boldy, hem zadym gulýanyk boldy, ýönem maňa adar berýärler. Şu meniň ýerime adam gelýär, goýjak bolýarlar, goýulýar, goýjak bolýar, goýulýar. Hakyky soň meni ösürdiler, başga ýere uğratdylar. Komendantlyk. Goýberdiler, ol asker getirip goýdylar 6 aýyň içinde. Kanyushny ýandy. At ýatak bar ýa, jüýje datlan ýerler. At ýatak ýandy. 6 aýdan soň bir soldat bıçakladı var. Yenem şol asker yenem kaldı işte. Eğer biz lewap bolmasa kalmadı işte var. Bir ýangyň içine giderdik var. Kaldı yine Moskwadan çıkmadı şol asker. Öde Moskwaatly. Aýtýan işin zor ýerinde lewap mary Balkandan Bagradda Sarıgat şu taraplar o da aýtdy. Oğudun kulturny ýere gelende Aşgabatdan getirip goýarlar. Bir ministrin çağı. Bu adam hem kim görýär, bilýär, soň.
Deme de yine şu tayda o bir velayetler arası nemenem döre diýerlerdi. İň Yani berkisi, aýtmagyna gerek ýok, görkezip döredip dururlar. men Beherden afserleň emedim tanıyan da. Hı hı. O da komandacı bolup geçti. Tutuş. Program upravleniýe Beherden oldu. Var. Hmm. Adliýat kadryndan başlap hemmetine çelin. Hmm. Hemme bizipe diňe Beherden geçti. Beherden pasyol Garaskov tipa oldu. Ulokan Hmm. şehirde pasyol oldu. Hmm. Lewaplı geçti. Islam bir. Yekeci lewaplam geçme söýledi. Komandacı bolup Hmm. var. İň soňunda o da Daş Oğuz nähil Daş Oğuz'dan bir neme ýokmy üýtgeç kurzat? daş o nälik diýsem. Soğuk, soğuk, işte gara insanlar başta açıktı. Özbekistan hükümetten gardan benzin alıp getirdiler daşa. Hı hı. Yani şu, yani iş olmadan her kim benzin geçirecek oluyordu gara insanlar. Ha, o taýynyň biznesi bar onda aýratyn. Başta o şoltu, başta şoltu. Hmm. Son benzin geçirip Türkmenistanyň mallar gidip başladı Özbekistan'a. Ha. Men näme soradym Daş Oğuzam ýokmy diýip säbeýlek velaýetleriň ady geçdindi men. Afser mi? Hawa. Yo, şol. Afser. Hmm. Var yönü kendi. Kändäl. Ha. Alkan daş uzba da daş uzla ken bili yuwaşlap bolan soň Ha. o da ken daş uzla ad bolan soň kendi aktivle lebap le marozy çere çürken Hmm. başka. Emmesin deňleje kule deňle bilmeýär. Yani sen ende mare takta bazar направлениялар ýok, pagran atrýadym bolan ýerinden çykýan kadrlar bar. Hmm. Ne, şo zatlara düşünjek boldum Daş ben. uzla hiç de bayan ýok, olar bilýär. Onuň Hmm. üçin ad boýardy. Hmm. Balkanda newet gazwa olaryň ken afser bolasy ýene. Baram çykyp gitdiler. Ha. Ben bunu näme üçin soradym? Onun sebäbini aýdyp geçeýin adamlaryň kellesinde neme bolmasyn. Ne bularyň bir velayetler diýip döreden ýa-ni hayal ýa-ni kellesinde bir neme barda. Bäş velayetden ibaret bolmaly Türkmenistan, o ýene näme diýip soň şolaryň arasyna dürli beýleki nemede ölçeklerde iş geçirýärler-de. Soň harby ölçeginde de şonuň ýaly bir zat barmy kan diýip soraýan, ýa-ni Aşgabady aýratyn tutýan bolsalar eýýäm diýmek bar bolýar bu neme döreýe. Ha, velayetler arasynda diň Aşgabat we velayetler arasyndaky bir neme ýalap bolup dur. Şo düşünşüm boýunça. 2000-nji ýyla çelim bar, Gulýan Paramaskamyz bar. Hmm. Ol kimne iş ol bar. Bir tank we diviziýadan meňle bäri Türkmen okudy. Familiýa Sadri ýazmyş. Şonu getirdiler. Paramaskan polun dagat. Egneşikler ölemde bir gidirip başladı bar. Sen afser aýly galýan diýip. Egneşikler ýok. Ondan soň ýuwaş-ýuwaşdan para ýatyrdy bar. Başka soň ondan ona pul berdi. Men teň ul edip geçmeýän ok kaldy. Şonu ýene getip goýdum. Çara bunu ýöret edýän bolmalylar ýa-ni nemäni harby näme etseňem bir aýratyn bir dünýä, bir ýurduň içinde ýöne bir aýratyn bir dünýäsi bar. Köplençe onu bir neme etmek başgaçarak bolýar ýöne. Şo taýa ýöreýte bir ýa-ni korrupsiýany sokupdyrlar. Korrupsiýany soksaň eýýäm watan gorama, watan duýgusy içindäki nemeler şolar ölýär-de. Soň içinde eden edip berler de soňky Niyazovdan başlabam. Yani harby nemäni öldürsen gidýär. Biz o wagtlar ýaş näme ýöne biraz Niýazow wagtda ädirkide biraz oňutdy. Ha, o ýuwaş-ýuwaş edipdirler de düşünşüm boýunça bir denem edip bolan okda näme de bolsa. Soň Sowet döwründe Owganistana, bilmedim, Eýrana garşy nemeleri bardyr bir duruşlary. Soň ýanky wagtlara daýdyn bar. Mhm. Häzir biz işden çykdyk, işden çykkan soň zwaniýany köp ýerde aýyrýarlar, bizimki de aýyrman goýarlar zwaniýany. Mhm. Zwaniýany aýyrmadylar, olam şo bahany asnamy odatda. Hmm. Men aýalym işden çykarjak boldular. Ýöne şo ýerde 7 sanak marly olanlar bardy, afser.
her maşgaladan biri galmaly diýip şöp işden çykardylar. Hemen Aýalyma hemen şey etdiler onda. o et adam programmatika etdiler. Neden bitirdiň ýok ordan diýip aýtdy. Başga iş adaydan. Hmm. Buyruk nomery ýok. Nämäniň näme bolup gidýänem belli däl onda. Ýöne Çara. Ha. Ha. aýdyr. Soňky bir sorak soraýyn, soň bu günlükçe jemläbem bilers. Ine bir habarlar eşdýäse, hem dürli çeşmelerden eşdýär. Şu häzir Türkmenistandan Orsiýada o neme ofisier ýa-da esker alyp gidýärmişler Ukraina garşy sögeşde diýär. Şo nähil barmy şoň ýa bir zatlar? Men emeşdim onu. Etat birinji Kazakstandan başlady ötken şunu bara. Hmm. Ortaýyň türmelerden başlady. Mhm. Kazakstandan, Orta Aziýadan Ha, türmelerden mi bu diňe? Ha? Türmelerden mi diňe? Aslanloy ilk türmelerden, soň ýene belki de afiserlik olan türmelerden afiserler zatlar bolmaly bar köpräk ýara ulant bilýän da aýtýan adamlary. Hmm. Ýöne meniň düşünüşim boýunça bar bu ellädir ýany gitde soňa waka bizlere maktap başarlar. Hmm. Zapastak afiserler. Näçe şu wagt içinde zapastak afiserlere iş zat bermediler, garamadylarym. Var mı? Pense var mı? Böyük dursa pensiya diýip aýlygyny alyp näpdir pensiya berildirmi? Aýlygyna amal bilen oklarymda. Eýinler aýlygyny alyp ondan ylgaç berilýär bar. Onda Bankamatda çara pul ýok aýlygyň geçdi diýe bankamatda pul ýok. Näme peýdasy bar? Men şeýere gelmänkän bankamata bardym. Ýok bir ýola çykyp o ýere bu ýere gideýin diýerim. Soň 80 ýaşynda atam bar, atama bak berdim. Ata diýdim 1 million pul karz berip durun diýip bar. Ýöne şo wagt Türkmeniň serkerdesi şu ýagdaýa düşüp bilýär-de. atam aýtdy ýöne şo wagtda şu dädir ki täze Türkmenistanda guruljak zatlar bar ya. Ha. Zaten ýeri ýakdysy ýok boldy da. Şol guron eken emmi zatlarda ýöne sizler bayandy işte olan soň men açylmadım diýdi şol. Hem hususy kärhanalar diýär. Emmi zat şonu açan eken atam bar. Şonu sizler bayandy işlemeseňiz men şunu işlederim diýip açypdym diýdi. Puluny töläp bir näze älen diýip bar. Indi näme gakaryn gelýär etaty enem gitdi. Ýok boldy. Koronavirus başlady. Gidebilmedim. Gidecek bolmam atam gelmedi diýdi bolýa. Atam ýok boldy. Onda men gidip bilmedim. Bäri ýene puly berebildim. Ýene ataň ölen soň bir gide el hossaslyk alan ýanyk bolýar eken doganym bolsa bolýarsyň ara ýaşyň uly bolsa da şu enaty gerek eken kiçik bolsam gerek eken ara enaty. Çara bu ol şeyle ine onu biraz ulaldaly görümne şo ýanky nämäni Türkmeniň ýurdu ýok, döwleti ýok şu wagt. Bizim düşündirjek bolýanymyz bir milletiň ýurdunyň bardygyny, döwletiniň arkasynda durandygyny duýsa o başgaça bolýar. Şu wagt biz duýup bilemzok, bilip bilemzok, şonuň tabanyny bilemzok da. Şo zadyň. Meniň vatandaşlarym aýtjak bolýan zadym edizi vatandaşlar serkezelerim sizin arkaňyzdadyr. Badyr, çykman görünmän durandyr, ýöne diňläp oturýar, emes eşdi oturýar. Ýurduň içinde de bar, ýurduň daşynda da bar. Ýöne etaty bir ýerden uçkun çyksa, emma da ýoş-ýoş. Bilmänem alarsyň özüňi bolup giden de bar. Erzadym. Ova şeýle bir umyt berip durum, ova halka. Ýene etaty aýtjakladym Türkmen vatandaşlar Orta Aziýanyň halky bilen agdyr ýaşaýan, özbek, kazak, kyrgyz, biz hemmemiz birikmesek diktatura o ýerde 4-5 sanak bar, birikler. Hemmemiz böyle olsak has ansatylym kaden bar. Bize eşit oturan kazaklarym bar ekeni, bize eşit oturan türkmenlerim, özbeklerim bar ekeni, beýlik milletlerim eşitýänler kän ekeni bar. Ova. Etaty Orta Aziýa birikmeli diýe bar, Orta Aziýa birikmeli diýe owulýar diýe. Ova Orta Aziýa düzeljek bolsa tutuşlugyna bir düzelme nemesine girmeli. Özbekistanda bir düzelme görýäs aslında bilmedik ýani niraçelikçe bir ýuwaş bar, ýa-da umykly bir neme ýok. Ýani bir düzelme bar. Şu wagt Orta Aziýanyň ýa Kazakystan bilen deňeşdirende üýt köçmäniň iň köp bolýan ýeri ýa-da görünýär. Ýer görnýär?
Yankı Özbekistan. Yani Özbekistan o Kazakistan'dan yine izde yönü tizliği boyunca yankı üyütkeme tizliği boyunca şu tapawutlyk yöneler görkezýär. kimine o şey var. Kazakistan prezidenti var ya. Hı hı. Ol hemmet oynap atýar ol var ya. Şeytan o var ya. Eger düşünseniz. Dilim bilýär. Ol öyle beýle diýem ol arada şol ortadan parahoda diýermel däl zat diýiller şo Kazakistan çekdemi adam bar. Hmm. Ortadan zadyny başga ýurdun çekýär. Türkmenistan samolyoty näme üçin ortada bardy, Dubaýa geçdi. Hmm. Türkmenistan tam ortada daşady. Hmm. Ortada nire kurorta gidecek o da ortadan samolyot uçan yok. Türkmenin samolyotuyla kazanıp uçtu. Hmm. Doğru mu yok mu? Ha. Kazanky bilmedim. Ha, uçmak kadagan Seyretmedim. Türkmenin ortaya da var ya ortaya bäri kelip bilýär. Hmm. Nawa şey etdiler. Aslında düşünsen hem Sonya'na kop gidip var ya çatık çatık onun hemmeden bir-birini. Öden bir-birinin saparağın aytýany hem gitti gelmedi diýemi. Nawa Gelte gitti. gelse gitmez diye. Hmm. Doğru. Yok katı kızıklı nemeler var. O dünyada şu an bolup geçýär. O bize de şu täsir edýär, görünýär. Zatlan täsir edýän we etjekli hem şeylere. Men üýme bardylar. O nirde, bu nirde, adresi, telefon nomeri. Hmm. Nirde bolar iş vermeden? Hani sen baýs gatma. Zapas afserliňe iş berýärdiň. Baran ýerinde pagon sen diýip alaýatym döwletde iş bar diýdiler milise. Baditli ol. Hı hı. Bolýa işe girel baditli bolsan bolýa. Zwanyaň näme diýdi? Mayor diýsek biziň diýdi iň uly başlygymyz kapitan diýdi bar. Hmm. Köp ber suňanak boldy. Köp ber işe girjek bolmuşy suňa boldy bar. Soňa sement fabrik barada aýtdyň, sement fabrikada iş edildi. Hmm. Nah. Sement Yurdun fabrikada serkerdesi o şu taýda işleýär. Son işten demedim. Aslannoy köprek afserler sement fabrikadadyr. Köprek afserler. Yurt bitiripdirler ay. O ýerde bara şunyanak bir aýlykly ýerlerde işleýän ýönder izinden ýetdiler o ýerde de. Türkmenistan köp ber şunyanak. Menim wapşe Hmm. Grazanka düşmän geçdim. Inden de düşünýän bara. Hmm. Doglalym bäri şu baýenda bolan soň Hmm. meýdanda da. Çara ýanky gynandyrýan zat ýugurdy ýanky jany bilen goraýan adamlaryň şey edip ýaşamagy baterbet bu zat. Ýanky janyny berjek adamlar da bilinýär. Kim janyny berjek diýse şu eskerler ýene nämeler diýilýär da. Bu ýurdu bitiripdirler Türkmenistan hakykatdan. bara şunyanak oňa-doňa afserler bar. Köp çykyp diýişler bara. Çykarýarlar gatyşysyna bolsaň. Diň ýalakalar galýa. Burada kwartirasy barlar galýa. Ve Naş şu fabrik bar. aýdyşmaýaly görünüp dur, ýanky korrupsiýany sokmak, harby nemäniň ahlagyny bozmak, harby ahlak diýip bir zat bar ha. Ýanky men pikirimçe iň dogruçul gurama dünýäde, ýanky islendik ýurdun iň dogry guramasy harbylar bolmaly. Harbylaryň bara çergetçisi. Ýa harbylaryň hem serhetçisi howa. Atmy olur dağda gidýär köpünç. Hmm. Reýsa da olýar kaýsa ýakynlaşa. Diň O otuşgaýlyk gitýär. iň ahlaklysı şol bolmaly, ýöne şonuň içine ýanky iň ahlaksyz zat bolan korrupsiýany boşaýarlar, beýlekler hem aýrýarlar. Soň bu ýurdun namusyny ýerde kim gorajak muny? Häzir kim gorap dur? Nämeler bolup ber? 2000-nji ýylda men bir serget galadyna çan kassa bolan wagtym men diýdi bir ortak ser aýtdy. Men diýdi ýöne men özüm öwdükýana golar. Men diýdi şuňany elite zatda görmedim diýdi. Gara diýdi çyksa o diýdi gyýgıranam ýok diýdi. Aşak nowaty ýamaý doty maşyny gelýän diýdi bar. Ýokarda dağda duran çyksa oý maşynyň nirden sagdan çepden gelýän aýdy oty. Nowaty gepler mikrofonda. Mesele şu wagtlar aýtýardy. Внимание застава. Ünsüwerin ferhat gala boli. Sağ tarapdan maşyn gelýär diýe. Ya çepden gelýär diýe. Ya dogurdan gelýär diýe. Ya mutan ferhat gala ýaraga diýer. Zastava burjy. Bir ruwaty mikrofonda aýtdy nowaty. Men özüm aýtyp goýatym, maňa garap oturma. Aýt, olar çykdynça meni ýan barp geçirin diýip. 3 minutda ferhat gala ýaraga galmaly. Galýatdyk 3 minutda. Tewil topary bolýar türkmençe.
Hmm. Devil topar galýady. Soň zastava yarım saat 15 minutda galýar. Polny garaýsan ýap geçýär. Ýöne bizde kan uly normal o da işlesen yetişip bolýar. Hmm. Sergediň gora bilen o. Hemme de adam bar. Kömelek, ısmanak, hayvan hemme zat bar serget. Da garaýsa düşün ısmanaklar öýtýär. Bara kömelekler çykýar. Domalan diýip bir zat men ömrümde görmedim. Şo ýerde gördüm. Hmm. Dağda bitken bir ütgüş önümler bar edi. Her wagtdan öyle kiklen özleri ılgap zatlaga gidemek bolýar seret galan için. Hmm. Ödem bakarlar da öyle. Benim proda çağlam doğru maytam ulolunça dağ üstlerinde küçücük dağ üstünde gezip görýärler. Kerkiden baranlar, mihmanlar baranlar ellerini götürüp gaýtýanam kan şu çağala gidilen çabalacak bolup dağdan ýykyp bar. Hmm. Bir gedegem şu radomdan çykandan şu çağa okulum edilmedi okuw diýinçe. Hmm. Şonu ýa çağalar bar garaýsada. Şonç ýyl gedýär de Ýa, ketellerden maşgalasy bilen çağalar bilen ýa ömrüni şo taýy başlaýar. Ýöne çykbam sement zawodda işlese, o taýdan çykarylyp işden kowulyp, soň ýurda ýa-ni olan hiç kimiň nemesinde bolmaz. olan bar akurat netýärler. Onu asama etýärler, asaba diýerler. Hmm. Tamam. Ya asoba Berler lele diýen bolsa o düşnükliğine şo ýöreýte harby ahlagyny bozmak bu ýurdun. Başga zat däl bu. asnama şol ulat bahana tapýa, şunu işden çykarmaly, şunu bir zat etmeli diýe. Hmm. Jaý alany, biziň jaýymyzy alan üçin diýe bar. Olara berilen jaý men aldy. Hmm. İşlejek. Ne üýüň wa, ne zatym wa, işden çykyp gelen soň atam bilen enem öýüne girdiler. Şonçy ýylda gelen soň. Öýem ýok, Soň hiç adam ýok, pulum ýok. soň men 6 ay ýaşamaly boldum şo ýerde bar. O iň kiçigini çağlar ulakyn menklerem onu ulakyn. Inen ataň öýüne girip bolma şonçy ýyl meýdanda bolup bar. Hmm. Soň ahirinde onun üstü bilen, munyň üstü bilen işýany şödüp bayandan jaýyny aldyk. Hmm. Onam jaýyny mesleňi bilen jaýyň barlygyny bilýärse propiskaň nereligini oldu jaýyňa da mailmen aljak bir. Eýesti. Çara şu taýda ýuwaş-ýuwaş jemläp bereli. Bilmedim nälik gepleşik Ýok, bäbir. gatkan zat o gürrüň etdik. Gepleşik gowy boldy. Ama ýene-däm bir-iki gezek gürrüň eders. Bu meseleler ýa-ni spesifik bir mesele boýunça gürrüň eders belki bundan soň. Düşünmeli zat gatkan şu at aklym almady ýa-ni haýwançylykdan, ekinçilikden, maldarçylykdan iň soňam o sement zawodunda bitdi de ýa-ni işi. Sement zawodunda Künjekde daşadym men. Burda boy maşyn. Ine Iň soňunda pul ýoklugyny görüp bäri ýurdun bir serkerdesi şo güne düşüp bilýän bolsa günleriň bir gününde diýmek o ýurt ýok. Serkerdesem ýok, şo serkerde ýok bolsa ýurt ýok diýmekdir ýa. Berdek patronlar bara men fiilýä dogry maýdynda şeýriň adamlar fiilýä. Hmm. Askerligim berde okuw aldym, eýitim aldym diýen fiilýä. Ocağına açıp oturan şu Türkiye diye millet var iken Orset'te olsa Çurka diye öğrettiler militeler izimizden kovalap. Mawa. Öyle. Vatandaşlar bilinizi berkler koşan arkanızda organ işgallere diyemek yani askerlere vardır. Vardır organ işgallerinde. Hmm. Askerler diye de mene etadı düşünen zaten serhetçiler bilen ministra baronan kılar. Kalanları askerler olur. KGB, SGB onlar askerler olur. O organ işgaller deyip böyle öldürme. O düşündükinde o kimin hakyky watansöýer bolup biljeğini şu taýda düşündük. Asker pagondak ýa-da olar pagondak ýanlar bolsa bolmasa. Ýanak ýagdaý. Bolýa onda çara köp sag bol. Gatkan zatlar gürrüň berdiň ýa. Köp hakykatlary ortaga çykaryp berdiň.
Bolýa onda. Mene dogry aýtam sen gepleşige taýynam dältim bir gepleşeýin Yo şu diýdim. şeylerek bolsa has gowy bolýa, ol ýa-ni bir artistlik demesine kän bizem halap duramjok. Bolşy alyp ýa biz özümüzi görüp bilmeli-de. Beýle biz Ýa, dinleýänlerim bizden üýtgeşik däl, hemmemizden bir näme düşüp durys bir çukura. Şo çukurdan çykjak bolýas. Bolýa onda eder Çara, sag ol köp. bolýa Beýleşirize de sag sag bolun. olun. Bolýa sag bolun ildeşler.